Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Eferde Salam Dogan programmasy. Onu Praga'da studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, Salam Dogan gepleşigimiziň bu sanyna türkmen jemgyýetini aýal gyýlaryň ýüzbeýiz bolýan haksızlyklary bilen baglykda bu ýagdaýyň döredýän oňaýsyzlygy, deňlik we deňsizlik düşünjeleri, şol sanyna Sowet döwründe ýaşan we adam mertebesi, aýal gyýlaryň haklary üçin görüşen Ana Sultan Kekilowanyň edebi mirasy we türkmen hökümetiniň eşik kody ýa-da geýim eşik düzgünü barada söhbet ederiz. Gepleşigimiziň hemişelik mehmany, Birleşen Ştatlarda ýaşaýan türkmen analitigi, saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslanyrjysy Aynawat Ýaýlymowanyň pikirçe Ana Sultan Kekilowa meselesinde türkmenistanylaryň arasynda esasan iki sany reaksiýa bolup, olaryň birincisi ine gürleseň, pikiriňi aýtsaň Kekilowa ýaly bolarsyň. Olar seni öldürürler diýenler bolsa, ikincisi onun erkin şahsiýet, şahir bolany bilen hyzuglanýan adamlaryň gaty az bolmagy. Ýöne Kekilowanyň ýaşan döwründen tapawutlykda türkmenistanlylar bugün formal taýdan garaşsyz ýurtda ýaşaýarlar we soňky ýyllarda daşary ýurtlara çykan. Şol sanyna öňkü Sowet giňişligini bolýan özgörüşlikleri görýän, bilýän, ýurtdaky ýagdaý barada pikir edýän, sosial ulgamlarda, özara gürrüňçiliklerde pikirini aýdýan, iň bolmanyny odal aýdylmadyk pikirleri ýaňdadýan erkekler, aýal gyýlar az hem bolsa bar. Mysal üçin 2019-njy ýylda bir türkmenistanly Twitter'de biz türkmen gelini, aýal dünýädäki feminizm we human rights meselelerini bir gara aýryp ilki seretmeli meselemiz şu. Türkmen näli, savremenni maşgala açkanlar muňa degişli däl bolmagy mümkin. Ýöne türkmen gelini baran ýeri bilen bolmaly filosofiýaty bilen hereket edýär. Elbetde, bu meselede pikirini aýdýan türkmenler başga da bar we belki olar barda soň aýratyn gurrun eder. Ýöne özüni istergelle diýip atlandyran Twitter ulanjynyň pikiri ýokardagdalan filosofiýanyň inni biraz könülenligini işaret edýär. Feministlik näçe öňe sürilse-de entekler günümizde ýeke gyýyz bolup adamlar bilen işleşmek juda kyn. Hem iş urjak bolýan, hem araňdaky çyzgyny, ýalňyz çyzygy belli edip orta ýol tapjak bolýan. Köplenjem garşyňdaky niýeti başgaça bolup çykýar diýip isterberle bu mesele ýagny Ana Sultan Kekilowany görüş meýdanyna çykaran ýagdaýa göz yummagyň kynlygyny tasdik edýär. Şol wagtda feminist şahir meselesinde bolşýaly ol ýöne berdi de ýene güne gyýyz çagadan çykýar diýip berýär. Türkmen jemgyýetinde aýal gyýlaryň hukuklary, hukuklaryň diňe kagyz ýüzünde däl, durmuşda hem deň bolmalylygy bardak pikirler soňky döwürde sosial ulgamlarda peýda bolýan türlü kliplerde, videolarda, aýdymlarda hem gözelýär. Has soňsy Türkmenistanyny we onuň daşynda Türkmenistanly aýal gyýlaryň urulyp ýenjilip öz mertebesini gorap bilmän dolanyrjy gatlagyň we konserwatiw pikirli erkekleriň barka güýçlenýän gaýdylýan basyş astynda çäresiz ýaşamagyna nägilelik bildiresi gelýän adamlar haksızlygyň, ykdysady kynçylyklaryň we garyplygyň çuňlaşmagy bilen barka köpeljegi çalym edýär. Şu ýagdaý bilen baglykda biz Aynawat Ýaýlymowadan feminist şahir Ana Sultan Kekilowa baradaky pikirini soradyk. Ýoşana biz jemgyýet bolup Ana Sultan Kekilowa barada azat bilýäs. Onuň durmuşy, görüşi, dürejiligi öwrenilmeli. Men taryhçy ýa-da edebiýat öwrenji däl, ýöne adaty türkmenistanly hökümini aýsam, Ana Sultan Kekilowa barada gurrun açylanyna türkmenistanlyň arasynda iki san reaksiýany görýän. Ine gürleseň, pikiriňi aýtsaň, Kekilowa ýaly bolarsyň, olar seni öldürürler diýenler bar, ýa-da onuň erkin şahsiýet, şahir bolany bilen hujuglanýan gaty az adam bar. Ýaş adamlaryň arasynda bolsa onuň adyny hem eşitmedikler bar. Mening maglumatlarym çäkli çeşmelere esaslanýar. Aýdyp geçsem, meselem Ene Dilim platformasyny Ömrüzay Ýyldızym 92-nji ýylda çap edilen goşgularynyň ýygynnysy bar.
Professor Yusuf Azmun'un İngilizce yazan makalasy bar. Hem Azatlyk radiosu iýdigiderli ýatlap durýar şahyry. Şu çeşmeleri öwrenim Anna Sultan Kekilova barada. Menim üçin Anna Sultan Kekilova ilki bilen humanist şahyr. Ol öz döwründen, Sovetler döwründen öz dürüjülüğüne adam mertebesi durmuşda bolup geçen ýagdaýlarda şahsy jogapkärçiligiň roli barada gurrun açýar. Bu bolsa islenlik döwürde wajyp we agyrly temalar. Kekilova fiziki, ruhy zorlugyň adamyň tebigy erkinligine ýetirýän täsiri barada gurrun edýär. Men pikirimçe ol wagty geçmeýän gymmatlyklar barada beýan edýär. Şonuň üçin ony dürli ýurtlarda ekspertler oşularyny tapyp terjime edip düşünjek bolýarlar. Mümkin Anna Sultan Kekilova geçen asyryň mümkin ýeketäk feminist şahyrydyr. Ol şu döwürde aktual dowam edip gelýän şuňlaşýan meseleleri galdyrýar. Medeniýetimizde yüreklerimizde urnaşan aýal gyzlaryň diskriminasiýasy, deňsizligi, adalatsyzlygy barada gurrun edýär. Aýna wagt, häzirki nesilleriň Kekilowanyň göreşi wawatyny esasy bilmeli zatlary nämeler? Şahyryň edebi mirasynyň we göreşiniň soňky nesillere has giňden el ýeterli bolmak üçin ýurtdaşyny näme edip bolar? Progress fondunyň bu meselede göz tutýan işleri barmy? Anna Sultan Kekilowanyň dörejlüğüne erkin adamyň psihologiýasy, özbaşdak pikirlenme, söz we pikir azatlygy ýaly temalar üns merkezine ýerleşdirilýär. Anna Sultan Kekilova ruh hasahanada, tusolukda hem özüni erkin alyp barýar. İnsan erkinligi bu bir psihologiki ýagdaýdygyny öňe sürýär. Anna Sultan Kekilova ideologiýa barada ýazman, rejim barada ýazman, ahly-umumy gymmatlyklar, pikirler, duýgular, islegler barada beýan eden erkin özbaşdak pikirlenmäniň şahyry diýip pikir edýän. Onuň dörejligi, goşgulary, sada dil, şuňur filosofiki pikirler bilen öz bolşulygy bilen tapawutlanýar. Muny hökman ýaş adamlara ýetirip durmaly, ýetirmeli. Ilki bilen ýurdun içinde öwreniş, barlyk, analiz işleriniň alyp barylmagy zerur bolup durýar. Bu bir gaýra goýulmasyz iş bolup durýar. Sebäbi öňkü nesil ýitip barýar. Olarda maglumat az bolsa da bar. Şu pursatlary gidermek halkyň hakydasyna taryhy üçin ýerini doldurup bolmajak gitki. Ýurdun daşynda bir näçe il bähwitli iş edip bolurdy. Siziň soraňyza jogap ýokmuny aýsam, onuň dörejlüğüni öwrenjek, analiz etjek adamlaryň öňe çykmagy, şeýle proyektlarynyň hödürlenmegi gerek. Biz şeýle teklipleri açyk ýöne gynansak da entek bize şeýle teklip bilen çykan adam ýok. Aýna wagt, soňky 10 ýyllarda ýüzlerçe türkmen gyzy daşary ýurtlara çykdy, okudy, işlemäge, ýaşamaga garly. Olar Anna Sultan Kekilowanyň yetip bilmedik wagtyny aňsatlyk bilen eýe boldular. Bu hili mümkinçilikleriň hasken gyzy geline el ýeterli bolmak üçin ýyzda galanlar bilen daşary ýurtlara çykanlaryň arasynda nähili hyzmatdaşlyk gurup bolar? Şeýle mümkinçilik barmy? Howa gaty gowy sorag. Men pikirimçe mümkinçilikler elbetde bar. Esasen daşary ýurtlara çykanda gyz bolsun, aýal bolsun, erkek bolsun, ýönne bizde bir esasy mesele var. O barada biz ken söhbet açmaly, pikir alşmaly. Men onu ruhy garyplik we fantaziýanyň garypligi diýip adlandyrýan. Bu aýal we erkek adamlarymyza mahsus psihologiki ýagdaýlar. Esas sebäpler şu daşary ýurda çykanlaryň arasyndan aýal gyzlaryň, aýallaryň, erkekleň tapawdy ýok. Agzalalyk, biri-birine bolan anamsyzlyk. Her halatlarda göze dürtülüp dur, watanymyza bolan buýsonç hem gaty pes derejede. Gynansak da daşyna çykanlaryň arasynda iýdigiderli, manili, bilelikde iş alyp barjak adamlar azlyk edýär. Isleg düşünje olan ýerine kän zat edip bolýar ýoşanaga. Ýöne şu mesele menne şeýle bir taslama ideýasy bardy. Ýaş adamlarymyz okujular üçin erkin pikirlenýän ýaş adamyň kitaphanasy ýaly proyekti başlamak. Aýdaly 5-10 sany humanist, insan erkinligini öňe sürýän türkmensanly ýazgylaryň işini saýlap çap etmek ýaly proyekt. Munyň içine hem Anna Sultan Kekilowanyň dörejligi hökman girerdi. Elbetde buňa wagt gerek. Ýöne biziň ýylatymyz şu daşyna çykan, esasen daşyna çykýan adamlar ehlizady siýasatlaşdyrýarlar.
Unuk meselem dil meselesi bolsun ya şagalan kitaplary ina başga dillerde çykarýarlar diaspora gazaklar, gyrgyzlar. Bizde gynansak da şuňaly syýasatlaşdyrmak meselesi bar ähli zady. Şoň üçin elbetde wagt gerek bolar. Ýöne näme üçindir Türkmenistana seredende ina başga ýurtlar täjikler bar, gyrgyzlar bar, gazaklar bar. Men gaty ýakynan gyzyklanýan olan işleri bilen diasporalaň olar özlerini has aktiv alyp barýarlar. Gepler Azatlyk Radiosi. Hormatly dinleyijiler, salam. Dogan gepleşigimiň türkmen jemgyýetindäki feminizm düşünjesine bagyşlanan sanyny dinleýärsiňiz. Biz bu mesele barada Birleşen Ştatlarda ýaşaýan türkmen analitigi Aynawat Ýaýlymowa bilen söhbetdeş bolduk. Şeýle-de biz beýleki aýal gyzlary, şol sanyny erkekleri bu meselede öz pikirlerini aýtmaga ýa-da ýazmaga çagyrýarys. Aynawat, habarlardan ma'lum bolşýaly 18 martda Türkmenistanyny eýjejik gyzjagaz 2024 bäsleşiginiň jemleýiji tapgyr geçirildi. 2 martda bolsa ýylyň denany atly bäsleşigiň jemleri jemlendi. Bu bäsleşikler we beýleki resmi dawaralar türkmen häkimiýetleriniň aýal gyzlary bir Milleş galibyny salanlygyny ýa doly saljak bolýanlygyny işaret edýär. Çak çeniňizi ýagny prognozuňyzy paýlaşsaňyz. Siziňçe bu tarap ýa-da bu basyşyň barha güýçlenmegi eýranly bolşýaly aýal gyzlaryň erkin durmuş islegleriniň güýçlenmegine getirip bilermi? Ýa-da bir dol konserwatiw erkekleriň şol sanyny konserwatiw aýallaryň peýdasyna bolarmy? Siz bu ýerde ýagny milli eşik meselesindäki bir basyş pozisiýasyna nähili meseleler görýärsiňiz? Türkmen jemgyýetçiligi üçin bir nähili oňaýsyzlyklary döredip biler. Türkmenistanly aýal gyzlaryň aglaby böyle öz yaramadlaşýan ýagdaý barada habarsyz bolmagyna galýa, men pikirimçe. Habarly bolanlaryň hem öz şu aklamasy, illüziýa urmak sistemasy bar. Türkmenistanda ýaşamak üçin sen her adalatsızlyga çäklendirme, bahana aklamak, illüziýa urmagy enne edilmeli. Ýa-da oňa garşy pikirini aýdyp bilmeli. Aslynda aýal gyzlaryň näçe götürmeni erkin durmuş islegleriniň bardygy näwelli bolup galýar bizde. Ol islegler nämeden ibaret? Bilim almak kär edinmek isleglerimi ýa-da esasan kosmetika hyzmatlaryna serişdelerine bolan isleglerimi. Şu wagt Türkmenistanyň çäklendirmeler psihologiki derejede adamlaryň dünýäsyna için aralaşdy. Bu men pikirim. Türkmenistanly adama gaty kyn düşýär, seljermek nirede hökümetiň giriden çäklendirmesi gutorup, onuň hakyky öz pikiri başlanýar. Meselem şol milli eşigini belläkeşdiňiz. Meselem milli eşigini ofisde dress kody öwürmegiň hiç mesele däldigini aýdýan adamlar bar. Olar muňa buýsanýar. Ofisde türlü milletler işleýän barada ýa-da maddi taýdan pes ýagdaýly denanlaryň bardygy barada olar hiç ele alady bildirmeýärler. Şoň üçin şu bizde konserwatiw aýallar hem de erkekler bar. Diňe erkekler däl. Olar öz isleglerini açyk beýan edýärler. Ýöne arada dymýan durmuşyna tomoşa edýän sessiz uly gatlak bar. Meselem ýaşlaryň näme itleýänligi barada bizde birje hem barlygy ýok. Gyrgyzstanda, Gazakstanda bir näçe barlyklar geçirilen, sosiologik barlyklar geçirilýär. Şoň üçin bu barada bir anyklady aýtmak kyn. Men pikirimçe diňe şol çäklendirmeleň sanawy ýyl-ýyldan uzolup gelýär. Adamlar oňa çydamlyk bildirip gelýär. Şoň üçin bir zady alyp ina şol sabr kasasyny doldurar diýmek gaty kyn. Adamlar uýunlaşyp jemgyýetde ýaşajak bolýarlar. Şoň üçin öz bahanalary bar. Biziň şu saglykda goýan soragymyzda meselem hiçim şu milli eşigi dress kodu öwürlenigi bilen hiç ele näme diýin, hiç ele mesele göreni okşaýardy. Hawa şoňa buýsanýarlar biziň milli eşigimiz gaty owa dönüp. Ýöne başga düşünjeler ýa bu bir näçe zat barada habar berýär. Jemgyýetimizden milli adlyklaryň gysyp çykarlany ýa-da olaň zorlukly assimilyasiýasy barada bunu öwrenmeli. Ýöne şol hiç ele alada ýok başga milletleriň ofisi bolup biljegi, şolaň hukuklary barada, haklary barada. Aýna wagt tapyp gepleşigimize gatnaşyp pikirleriňizi aýdanyňyz üçin köp sag bolun. Köp sag bolun Ýoşana. Sagman edin.
Sag bolam. Hormatly dinleyijiler, salam. Dogon gepleşigimizi dinlediňiz. Eger bu gepleşik bilen bagly öz pikir garaýşlaryňyzy, teklipleriňizi berseňiz, biz sizden minnetdar bolardyk.